Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Dähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň paýtagtyň etraplarynaky dähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirlikleriniň işgärleri bildiriş tagtalarynda asylan iş orunlaryna işe yerleşmek üçin barýan raýatlary dürli bahanalar bilen ýzyna uğradýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Dähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirliklerinde iş bildirişleri asylan tagtalarda iş orunlarynyň bardygy ýazylýar. Olaryň sany 100den geçýändir. Ýöne haçanda müdirligiň işgärleriniň ýanyna baranynda olar dürli bahanalar tapýarlar we adamlary ýzyna uğradýarlar. Olar raýatlaryň käbirine iş stajynyň ýetmeýändigini, käbirine bilim derejesiniň talaba laýyk gelmeýändigini ýa-da bu iş orunynyň eýýäm ýapylandygyny aýdýarlar diýip 10-njy ýylda Aşgabatyň iki etrawynaky müdirliklere baryp gören ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň sözlerine görä, Dähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirlikleriniň işgärleri raýatlaryň ençemesine sentýabr ýa-da oktyabr aýlarynda gaýtadan gelip görmegi maslahat beripdirler. Belki şonu siziň hünäriňize görä iş oruny bolar ýa-da açylar diýip müdirligiň işgärleri aýtdylar diýip Aşgabatlaryň ençemesine salgylanyp habarçymyz gurrun berdi. Azatlyk Radiosunda agdalýan müdirlikleriň haýsy etrapda yerleşýändigi baradaky maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň habarçylary raýatlaryň bu müdirliklere baryp işe yerleşip bilmejekdigini bilýändigini, şol sebäpli bu ýere barýan raýatlaryň hem azdygyny belleýär. Türkmenistanda raýatlar Dähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirliklerine baryp iş tapyp bilmeýän mahalynda işe yerleşdirjek diýen wada bilen raýatlardan pul alyp soňra ýitirim bolýan hilegärleriň hem peýda bolandygy aýdylýar. 10-njy iýunda Azatlyk Radiosy bilen Mary welaýatynyň habarlaşan bir çeşmämiz öz owasyndan adyndan 17 adamyň şeýle aldyga düşendigini ýöne beýleki owalary hasaba alanyňda olaryň sanynyň 30dan geçýändigini gurrun berdi. Hilegärler köpeldi, işe saljak diýip her adamdan 3000 manatdan pul aldylar. Häzirki wagtda hiç kim puluny ýzyna alyp bilenok. Her kim işsizlikden ýa-da kimisi gapysyna mallaryny degmede satyp, kimisi de prosentina qarz alyp pul berdiler. Olan ýok, telefonu da öçük, ol öýünde de ýok diýip anonim şertde maglumat beren çeşmämiz aýtdy. Ol ähli zadyň bir oglanyň Lewap welaýatynyňky Hytaý firmasynda adamlary işe salyp bilýändigini aýtmak we bu gurrunlaryň işsizlikden kösenýän hojalyklaryň gulagyna degmek bilen başlandygyny aýdýar. Muny eşiden adamlar biziň hem çağalarymyzy we özlerimizi işe salyp bermezmi diýip şol oglana ýüz tutýarlar we pullaryny gowşurýarlar. Emma iş ýyda süýşüp başlaýar. Şondan soňra ol oglan duýdansyz ýitirim bolýar diýip çeşme bellidi. Onuň sözlerine görä müňlerçe manat möçöründe puluny aldyran ilat häzirki wagt gurrun edilýän oglany tapyp bilmeýär. Ýurtda para berene we alana deň derejede çäre görülýändigini aýdyp aldyga düşen adamlar bu mesele boýunça degişli döwlet edaralaryna ýüzlenmekden hem saklanýarlar. Azatlyk Radiosunda bu ýagdaýy başdan geçiren adamlar we olaryň ýaşaýan ýeri baradaky maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Marwe Daşuğ welaýatyna sement satyn almagy isleg bildirýän yerli ýaşaýjylar onuň gymmatçylygy sebäpli guruluşyk edip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Marwe welaýatynyň Mary Bayramaly ýolunyň ugruna yerleşýän Keramzit kärhanasynda mundan ozal sement haltasy 12 manatdan pasport kopiýa bilen her adama çäkli möçberdi. 3 haltadan satylýardy. Inni bolsa satyjylar haltasy 38 manatdan näçe alsaň bar diýip jogap berýärler diýip Azatlyk Radiosynyň regionaky çeşmesi 10-njy iýunda habar berdi. Sement gytçylygy sebäpli adamlar guruluşyk edip bilenok diýip çeşme sözüne goşdy. Sementin sowdasynaky kösençlikler barada Azatlyk Radiosynyň Daşuğ welaýatynyň çeşmesi hem 11-nji iýunda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä welaýatyň çägine otly wagonlar arkaly getirilýän sementi döwlet bahasyndan satyn almak üçin ýük düşürilýän stansiýada uzuý nowatlar emele gelýär. Adamlara olaryň pasport kopiýalarynyň esasyna sement satylýar. Sement gelýän ýerde uruş, dawa, jenjel köp. Ýöne hemmeň bagty çuwup sement alyp bilenok. 3 gün garaşpan boş gaýdýanlar bar diýip çeşme aýtdy. Sementin nowatyna gatnaşan çeşmäniň howpsuzlygyny göz öňünde tutup Azatlyk Radiosy ýükün düşürilýän ýerini, sement satyn almak üçin uzuý nowatlaryň döreýän ýerini ma'lum edip bilmeýär. Ýöneköy raýatlara 5-10 halta aralygynda sement satylýar. Onuň 50 kilogramlyk bir haltasy 13 manat, haltalatmak we halta gaplatmak üçin 4 manat tölemeli diýip çeşme aýtdy. Çeşmäniň sözlerine görä Daşuğdyň guruluşyk harytlary satylýan hususy dükanlaryna sementiň bir haltasy 60-70 manada durýar.
Aşgabatyň Howdan B etrapçasynda büreler, 11-nji etrapçasynda bolsa sıçanlar ýaşaýjylary bimada edýär. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň gerdeminlerinde dören büreler şeýle bir köp, hatda ýaşaýjylar tarapyndan çağırılan aratatçylyga gödöwçülük edýän döwlet edaratynyň işgärleri hem olary görüp ýyda çekilipdir. Howdan B etrapçasynyň birnäçe jaýynda bir ýüt fontanyň golaýynda yerdeminlerde büreler köpeldi. Olar yerdeminlerden ýaşaýyş jaýlary geçerler. Jaýlaryň biriniň ýaşaýjylary tarapyndan çağırılan sanepidem stansiýasynyň işgärleri yerdemine düşüp şol ýerdäki büreleriň köpdigini görüp ýyda çekildiler we olara garşy çäre görmekden boynu gaçyryp tölegli gulluklara ýüzlenmegi maslahat berdiler diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Aşgabatda aratatçylyk işlerini gödökçülük edýän bu döwlet edaratynda azatlygy kommentariýa bermediler. Şol bir wagtda ýaşaýjylar büreden diýilmek üçin nire ýüz tutjagyny bilmeýänligini aýdarlar. Aşgabatda möwer möjekleri garşy tölegli hususy kärhanalaryň bolup bolmazlygy hem belli däl. Şeýle de Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä şu gün paýtagtyň ýaşaýjylary üçin problemalaryň ýene birini sıçanlaryň köpelmegi döredýär. Yerdeminlerden de pişikler yok. Olary birýem ýok etdiler, emma sıçanlar bar. 11-nji etrapçyda sıçanlaryň diýişleýän halatlary hem boldy. Hususan da bir adamy ukuda sıçan burnundan diýişledi diýip Azatlyň habarçylarynyň biri aýdar. Aşgabatda sıçanlaryň we alakylaryň köpelenligini şol sanda olaryň ýaşaýyş çaýlarynda hem keselhanalarda duş gelýänligini habarçylarymyz mundan öň ençimede habar beripdi. Türkmenistanyň paýtagtynda möwer möjekleriň hem sıçanlaryň köpelmeginiň sebäplerini ýaşaýjylar binalaryň yerdeminlerinde golayda bolan ýagynlar sebäpli suwuň ýygnanmagynda hem çyg basmagynda görýärler. Maý aýynda Aşgabatda kebelekler, agaç biti we beýleki möwer möjekler hem öňgörüli beşedilmedik derejede köpelipdi. Ýurdun ýolbaşçylary möwer möjeklere garşy gysgly çäre görülmeginiň zerurlygyny resmi derejede ygran edipdi. Şäheriň köpçülikliň ýerlerinde hemiki serişdeleri pürkmek boýunça çäre amala aşyrylýan wagtynda yerli häkimetler hemde owokuçylyk we tebigaty goramak boýunça ministrlik prezidentiň tankydyna eýe bolupdy.